Aýlan! Aýlan! Alabaý! Aýla! Aýlan, aýlan! Aý! Aý! Ha, boldy, boldy. Ependi aga, salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Baý, gözletýäň-ow Ependi aga. Hawa, şu wagt öýüňize bardyk. Şeýlemi? Hawa, ýeňňem malyň üstüne gitdi diýen ýörite Salowmaleýkim Ependi aga. Waleýkim salam. Salamat. Ependi aga. Ha. Aý biz bir haýyşlyja geldik. Hawa, haýyşlyja. Sen haýyşyny gutarmadylar inim ow. Aý men-ä seň göçüp geleniňe hezil etdim-aý Ependi aga. Şeýlemi? Hawa, nemelaý Ependi aga? Ýöne haýyşlaý sen. Hawa. Ependi aga ina şuny iýäýä diýip getiren ok-ow. Aý sen. Palaw etdim şu gün. Aý getirermäkäm iýýäňä sen? Hawa, getirmänkäm. A getirerme garaşman özüň baryp iýip durduň-a. Ýok, baramok-a men size. Ependi aga. Ha. Haýyş bar. Näme haýyş? Gaýrat et Ependi aga. Bul kimi işlemäge gitdi Ependi aga. Nirä işlemäge gitdi? Goýun gyrkyşdy. Menem gitdim näme how? Dursana, sen gyrkan ýeriň soň. Bul ikimiz goýun gyrkdyk. Nähili goýun gyrkdyň? Bul üçümiz gyrkdyk. Ullakan goýun gyrkdyk. Hawa. Ululygy nähili goýnuň? Gaty uly. Aý uly. Aý sygyrça bar. Aý on ýalam däl-de how. Aý ullakan-da. Hawa ullakan goýun, ullakan goýun. Onuň hakyny berdiler. Hawa. Bizem indi şuny paýlaşjak bolýas. Hawa, üçimiz. Üç bolup paýla, üçe bölmeli. Hawa. Bizem dört teňňe gazandyk. Dört teňňe. Dört teňňe. Hawa. Hawa. Indi paýlaşýas welin, deň bölüp bilemzok-da. Hawa. Birimiz 60 tutdy, ne? Muňa iki teňňe bersek, maňa bir, muňa bir bolýar. Hawa. Ine, muňa bir teňňe, muňa bir teňňe, maňa iki teňňe berseň bolýar welin, bular göwnänok. O nähili göwnänok, how? Göwnäňzok. Azap etmeli boldy, men azap etdim. O nähili sen, men azap etdim. How, men azap etmedim-ow, o nähili gürrüň etýäň-aý? Sen durduň gürleşip. How, durarmy, how, durarmy? O nähili durdum-ow? O nähili duraň? Dur ýerde. Şo gohny näme ýepenäň? Pula bar diýip eşitdiňiz mi? Ýok. Şo gohny näme? E, gygyrýaň zaten. E, şu aýralyň, ikiňe böläýeli. Ýok, bolmaz-ow. Onda gygyrma-da. Boldy, gygyr. Ependi aga şuny bir bölüp berseň Ependi aga. Gaýrat edip Ependi aga. Dört teňňämiz Ependi aga bölüp ber. Böljek bolma goýnuňyzy görmeli ho öňürti. Goýnuňy goýnuny görmek üçin sen. Näçe goýun gyrkdyň? 100. 100. Aýagyny özüň güýldüňmi? Ýok, özüň goýnuň özi gelip haýyş et dur gyrkyp ber diýip gyrkmaly boldy. Öňünde ýatyr. Näme güýlmeseň ony nädip gyrkjak? Güýlmeli. Gaýçy bile gyrkdyň. Nädip gyrkdyň? Neme, goýun aýlap gyrkdyk. Hawa. Yzymyza düşürip aýlap-aýlap gyrkdyk. Ýok, ol gyrklyk bilen gyrkdyň. Hawa, gyrkylyk bilen gyrkdyk. Gyrkylyk bilenmi ýa gyrklyk bilenmi? Gyrklyk bilen näme? Ene gamçy bilen goýun gyrkyp bolmaz-a. Ýok, bolýar, şol zatlar esasy gerek. Hawa. Hawa. Han, han şo teňňäňi sal. Kim? Teňňe. Aý, bölmek üçin görme näme gerek? Görmeseň bolanok. Dursana, görensoň goşulyş üçünji. Näme görkez-a, görkez diýen bolup otyrsyň-da. Görkezmeseň men nädip O nädip böldün-ow? Ine. O zatlara akyl gerek-ä. Aý, ony görüp geçenem däl. Sen sag. Dursana, sen näme? Ene epene. Geçir elime gel getir. Näme? O bölmek üçin ol görmeli ha ony. Deňmi ulluklar deňmi oň nähili? Ýa beräýsene. Getir al, alyp gaçjak ýerim ýok men şony. Ber. Oturjak oturan ýerinde. Hawa gitjek ýerim nirä gideýin? Boldy. He, bu dört eken. Dört, Dört, dört. Muňa bir, muňa bir, maňa. He, saňa iki. Ha muny men bölüp bereýin size. Hawa. Bölüp bereýin. Ina seret. Hawa. Şeýdip bölsek deňje bolýar. Hawa. Deňje bolsa Deň bolýar. bölüp berdiň. Deň Deňje bolsa bolýar. Deňje bolsa. Deňje bolsa. Deňje bolsa. Boldy ine deňje bolýar. Deňje bolsa. Ina saňa bir teňňe. Aha. Hawamy? Hawa. Hawa. Ine saňa-da bir teňňe. Hawa. Hawa. Saňa. Hawa. Saňa. Saňa. Hawa. Saňa. Hawa. Saňa-da bir teňňe. Onsoň ine bi maňa-da bir teňňe. Ana deňje boldy-da how. Bir teňňe. Boldy dämi? Saňa maňa. Hawa maňa-da bir teňňe. Saňa näme üçin? A bölüp berelim üçin. Paýlaşdyňyz dämi? Deňje bölüp berdim dämi? Hawa. Göräberiň ýalny. Näme ýüzüme seret dursuň? Ýok, ta. Sizden boldy. Ne sizde senden boldy. Ýok boldy, nesip etsin oglum. Şo teňňe bir zat iýeliň diýdim, arsyz bolduňyz. Ýok, nesip etsin, nesip etsin. Sag bol. Gynanma, gynanma, deňje boldy. Gynanma, deňje boldy, apot düş, deňje.